Hemece assalamu alaikum dostlar we doganlar we pät beşikler. Mine bugun köyünde meselelere gyranynyň bir üýt köşürek modulyny ýa-da bolanlar. Bilýänsiňiz bolanlar 2005-ge etdim şoň üçin patpisan edip like basıp meni gollanlar janyňyz sag bolsun. Ana gepip köpüzül çekkä oýuna geçeli. Ana bolanlar birinji gün hem bir zatlar üýt götüpdirlermi ka görelim. Ana meni birinji sapar oýnak görenler bolanlar. Aha, bärine bir üýt götüpdir kitaba duşurdy. Näme kitap al bir çykany kitap ýerine bir goýaýyn şerek. Gelýär. Muňa da aýaza olaytyrmaýar. Aýazmamy şoň ýawrda. Bu näme ýolkamy eçe maskara bolaýmy aýna TikTok videosyny görýär. Ey. Täze elim wara grannysynyň modulyna otyrdy. Maskara bolaýmy aýna. Aha, ne maşinäme dipdir hisse adam etmendirler. Aslında bärde zatda hisse adam ýok. Näme diýär? Düşünemokda ey. Ne bir ara şoň ara göçürüp bara Google çevirmişe ingliz diline bara bir öwretip videosyny goýjam. Remonta kontrol aldyk. Aslında ne köretelmä şunu. Oğlanlar meni etdim gutarmak istedi. Prosta bir oýuny göräýin hem bara bir gutarjak. Orada gutarlaryna bärden gelýär. Aýazmama. Ýokdy gözi kör bolly. Eşdäme. Diňe gözi kör bolly, diňe gözi gitýänmi? Şunu oğlanlar dostluk edeýinmi? Dostluga çagaraýynmy şunu? Gelaýa ola çaltyrajykdan nirden köredäpdir näýseni bol. Gelo bäri görüň op açyny ses çykartdym. Aha göz açyldy ýankydan göz açylypdyr. Gel şörik gel. Häzir sen ara dost bolýasyň bilen. İstadem bilen op köretken, bökken. Bir brama bu modda bolýarmy ka bak. Görüşdirälärni. Ay bolu de iki bir birbirimize aýyrdy şoň bilen dost boljak bolup. Hani tural reski brama oğlanlar şunýaly YouTube'da muman bir uzun video atsam pa grany oýnap. Gollarsyňyz oğlanlar hani kommentara bellek geçiň. Nihip bolsa o videolarym klansilendirýän. Brama oğlanlar granyle gas diýem sykypdyr bolýan plamarkdan onu skaçaýt etdim men şu wagtlykça şu moduny oýnap atýarna. Oňa videosy geler oğlanlar. Aha. Hissam diýen opla dost bolaýdy moduny bolýar eken bolo. Kaçma diýen kintäden gaçyrjak bolan ýani. Kaçtmy? Kaçyp durab aha. Boly. Inni var ingaşak möjöň orasy milliarder möjög umumyň. Aşşuny kitap nerede? Açyşdyrjylary kitabam ýok. Bunu görelmäýin, bir näil bolupdyr ay. Ay bulam görenden köşük gerek. Gözüne seret. Men ýerlerme gözi? Serişdirýän ýok, men ýerlerme. Aha karkay tapdyn 5 minut açar bara. Näme şu maşyny açarda we. Maşyny açarda näme bir çekistat. Şonu ýa-da garpyn. Şonu ýaly. Ýok o berde däl ola ýatdan kitap başakdy. Geçip barýar zamyndan o. Aha. Hamar erkek o çekijekdi. Oğlanlar şu videonu şöyle geçeni gören olsan like basmayı unutmalıyın. Ve hokman turatları post edin oğlanlar. İnne oğlanlar 2000 patpişik gollak, inne hip bolsa 3000 patpişik adadı, 4000 3000 şön ýaly oğlanlar. Çekitçilen bärine açtık, inne şunun nara. Aha, hukumu dostun ayli. Haçını jörden emmeler kavay. Play house ama daşarına. Daşar bir mut daşar açalın oğlanlar o küçücük deme var acayacağız. Şoň üçin açar şu. Daşar çykdyk. Var serdar hopdy. Ýere seret ýeriň sesini görýärmi? Ýeriň sesini görýär. Näme men ýerlermäýin? Awa men ýerlerler. Bak gözüň eskeýin. Açyny. Almany hunýala ýola boly. Bolla açyny granide gelýär wagt bilen. Çykaý o şordan o hereket edip girjek bilen gaýkalaryny öldürýänsiň ejem bir sagat o. Näme master key gap işiň açar ey. Açan şordan goşulady görüşdiremän näil bolup duraýany göreli. Aha, açyň şordan geçeli. Şordan görýän şordan bir pez apdylam da dipdilim. Ýok, bära hiç ýylakda ýetgemändir ýok çykarlany. Bärde de bir ýolka dur. Kuşaç. Aha, aşagyna top keseni alyp bolum. Alar ýaly bormaýmyň, kuşam üýtgetmändirler hiç ýylakda.
Biram oglanlar şular ýaly grany mod videolar gelmesi üçin ökmana suratda maňa laýyk batpysas etmek ýatdan çykarmalyň oglanlar. Şu wagt edýän allym oglan diň iýdim ara. Şu wagt gören o men iýdim demedi otur da o. Şonşaýlyk çagaraýyny ýerde karary sesä şu töwereklerden gelýär. Nirde ýol? Kaçdym bile bolmada.